Salam ýaşlar, eferde Täze Tolkun gepleşigi. Pragadaky studiýada siz bilen men Sahra. Şonky gepleşigimizde siziň iň soňky okugan kitabyňyzyň ady näme diýen soragy ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlaryna bereriz. Türkmen kitaplarından kän ýadyma düşenok iň soňky orta mekdepde wagtym okugan bolarmasam bolany. Şeýle-de gepleşigimizde dünýäde iň köp kitap okuyan ýurtlaryň käbirleri barada maglumat bermäge çalışarys. Täze Tolkun'a başlaýar. Ýakynda Türkmenistanyň Daşawud, Balkan we Lewap welaýatyna aýry-aýrylykda kitapxanalar açyldy. Türkmen medeniýetine berilýän maglumatlara görä bu kitapxanalarda okuýjylar üçin ähli mümkinçilikler döredilip, ol döwrüň ösen şertleri bilen üpçün edilenler. Emma ýurtdan gelip boşan maglumatlara görä bu kitapxanalara barýan ýa-da kitap okuyan raýatlaryň sanynyň ören ady gaýdylýar. Eýsem türkmen ýaşlarynyň arasynda kitap okumagy bolan gyzyklanma nähili. Şuňky gepleşigimizde şu tema barada söhbetdeşlik geçirmek üçin studiýamyzda ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlar Humay we Arslany mihman edýäs. Deňdoşlar, studiýamyza hoş gelýäňiz. Hoş gördük. İlk bilen şu tema barada azathabar.com web sahypamyzda ýerleşdiren forumda okuýjylarymyzyň galdyran käbir tesbirlerini size ýetirmekçi. Türkmen ady bilen tesbir aldyran okuýjymyz Mehmet Seýidow Ketarkaç elektron görnüşini Tomosda okudum diýip tesbir alypdyr. Aşawatdan Serdar atly okuýjymyz Graf Monte Cristo 3 tomy diýip gysgaçyk iň soňky okugan kitabynyň adyny ýazypdyr. Merjan atly okuýjymyz meniň iň soňky okugan kitabymyň ady odolqysy Ruhnamady, soňkysy bolsa Bal tuşa atly kitap diýip tesbirine belliýär. İlk bilenini stora bilen başlasym gelýär. Humay Arslan, siziň iň soňky okugan kitabyňyň ady näme we onu haçan okapdyňyz? Ben iň soňky okugan kitabym bir aýalyk bolantar, John Green'in ikinji kitaby. Haýsy dilde okudyň şonu Humay? Hemde näçe wagtyň dowamyny okap oturdyň? Türkmen okudum. Täze bilen görnüşini bir hepdäde okap oturdum. Sağ ol Humay. Arslan iň soňky okugan kitabyň ady näme? Hemde haýsy dilde okudyň? Men iň soňky okugan kitabyň ady Холодильник установка, rus dilinde okudum. Öz akademiyamda awtory Marazyuk diýilýär, Tatyana Vladimirovna. Türkmen kitaplaryndan iň soňky okugan kitabyňyz haýsy? Türkmen kitaplarından kän ýadyma düşenok iň soňky orta mekdepde wagtym okugan bolarmasam bolany ýadyma düşenok şuat. Näme üçin türkmen kitaplaryny okuň Humay? Şuatmy? Şuat ay tapyp bolan o kitap. Türkmenistanyň ýa-da kyn tapýardyk. Bäzide men Türkiýede bolan üçin Türkiýede hiçem tapyp bilmän türkmen kitaby. Şoň üçin okamak. Humay Türkmenistanyň wagtym kyn tapýardym diýende. Türkmenistanyň wagtyň haýsy kitaplar tap bilýärdiň? Kyn tapýardym diýeninde nämen gözüňde tutýan? Mesela men köplen daşary ýurtly ýazgylaryň kitaplaryny okaýan, daşary ýurtly ýazgylaryň kitaplar terjemeli kitaplary Türkmenistanyň ýok. Okap bilemezdim şoň üçin. No, Türkmenistanyň okaýan kitaplaryndan şu okuda wagtlyk okadýardylar. Şu kitaplar şu kän ýadyma da düşenok dogry aýtsam, Görogly destany, Iqbal romany, şolar insan kokan, şolar bolaýmasa. Sağ ol Humay, beren gurulmaň üçin. Arslan, sen näme pikirde bu barada? Iň soňky okugan türkmen kitabynyň ady dogrusyny aýtsam, anyk ýadym düşenok ýaktylyk bir zatlar bolmaly idi. Ýöne awtory Ak Velsapar, ýani näme meniň mailime iwerdi, şol özüniň kiçik görümli kitabyny, mail adresimi iwerdi we şonda şonuň kitabyny okudum. Arslan, diýeli ýurduň içinde çap bolan kitaplardan iň soňky okanyň sorasam haýsyny aýdyp bilersiň? Turkish Marketing kitap bolmaly. Näçinji ýyldygy ýadyma düşenap, ýanan genler diýen Gyzyldaşly kitap. Şonu okandym. Arslan, beren gurulmaň üçin sağ ol. Indi Humay Arslan, Türkmenistanda soňky ýyllarda ençime kitapxanalar açylýan. Indi ýöne ýurtdan gelip boşan maglumatlarda şu kitapxanalara barýan adamlaryň sany az diýilýär, okuýjylaryň sany az diýilýär. Siziň pikiriňizçe muň nähil sebäpleri bolup biler? Men masalan başlasyna Humay. Birinci bilen Türkmen halkyna kitap okaýyn diýip kitaba gyzyklanma ýok hiç ýyly. Näme üçin Humay? Ilki şunam göni aýdyp geçäýsen Humay, näme üçin gyzyklanma ýok?
men fikrimçe gyzyklanmady. Maşgaladan hem okudak muallimlerden şolar aýdyp dursa, şu kitap täze çykýardy, şu ýazyjynyň şu kitaby gowuratdy. Heweslenip dursa, gidip ýaşlarda da heves bolar diýerler. Taýlandda Türkmen halkyna kitap okamagy hewesi ýok. Bir sebäbi şu diýdiňde, başga näme sebäp bolup biler? Başga da şu kitaplar tap bilmän şoňal kötänç bolaýmasa, misal üçin şu daşary ýurtly ýazgylar kitaplaryny terjemeli görnüşini tapyp bilmän soň kiçkim gyzyklananam. Kitapxana barasam ýa-da okdyjak bolýarmy? Barasam ýa-da okawa. Arslan Humay, sizin pikiriňizçe Türkmenistanylaryň arasynda kitaba bolan, kitap okumakla bolan gyzyklanmagy artdyrmak üçin näme edip bolar? Şu köçelerdeki reklamaları, afişalarda şol täze çıkan kitaplar bolmaly, televizorlar bolar köçede reklamı. Şonda hem televideniyada täze çıkan kitaplary, hem şol kitapların awtorlary öz kitaplaryny barada kysgaça televizeniyalarda tanıştırış işlerini geçirilse ýa-da mekteplere baryp, edaralara baryp öz kitaplarının awtorlara ruhsat berse şu tanıştırış işlerini, reklamy işlerini etmäne. Arslan başla bölýän. Ýurtda häl diýdiň ýazyjylara öz kitaplaryny reklam etmäge, şu halk köpçüligine ýetirmäge, afişalar arkaly tanışdyrmaga ruhsat berilmeli diýende. Ýöne ýurtda seniň pikiriňçe häzirki döwürde edebiýat urundan ýa-da taryh urundan, umumyň ýa-da filosofiýa urundan türkmen diline çap bolýan kitaplar barmy? Bar bolsa haýsylaryny bilýän? Ýok, asyl bu barada hiçlik mende maglumat ýok. Gyzyklanýan gördüm şular barada, ýöne gyzyklan görümden men tapmadym şular barada, dogrusyny doguraýdy. Onu tapmadyk bolsaň seň pikiriňçe ýok zady mahabatlandyryp bolarmy diýjek bolýan halka sebäbi özüňem belläp geçdiňden häzirki döwürde çap bolan türkmen kitaplary barada hiç maglumat tap bilmediň diýdiň. Tap bilmedik bolsaň göz ýetirmek bolýar-da belki yeterlik derejede çap bolanokdur. Yeterlik derejede çap bolmaýan bolsa onda halka näde pödürläp bolar? Türkmenistanyň prezidentiniň sözü doktor bolansyň özüniň çykarýan kitaplary hemde atçylyk özüniň ata babasy baradaky kitaplary çykarylýar. Eýleki biziň ýazgylarymyza, şahyrlarymyza kän bir kitap çykarmak ruhsat berilmeýär. Çykarylan kitaplaryň köpüsi siýasaty maktamak hemde prezidenti övmek şunuň ýaly kitaplar çykarylýar. Ýöne biziň köp ýazgy şahyrlarymyz bar. Olaryň näme öýündäki kitapxanalarynda dur olaryň ýazgylary. Ona seň pikiriňçe ilk bilen ýurtda şu okuyjulary gyzyklanma döredir ýaly şahyrlaryň ýazyjylaryň kitaplarynyň çap edilmegine ruhsat berilmeli. Şeýlemi? Elbetde şu zatlarym. Humay, sen bu barada näme pikirde? Men fikrimçe okudaky muallimlerden makaýan halky gyzyklanýan kitaplar çap bolmaly ýa-da daşary ýurtdaşlaryň kitaplar terjime edilip Türkmen sanyna geçirilmeli. Şolaryň reklamasy bolsa köçelerde rahatdap şeýdip heves artdyrylmasa. Siz bilen hoşlaşmazdan iň soňky soraw beresim gelýär. Arslan, şu wagt sen näçe ýaşyňda mümkin bolsa ýaşyňy aýtsaň hemde şu ýaşyňa çenli näçe san kitap okudyň? 25 ýaşymda şu wagt näçe kitap okanym ýadymda ýok. Takminan aýtsaň Arslan? Takminan aýtsam azyndan 100 köpünden 150. Sağ ol Arslan. Humay, sen näçe ýaşyňda hemde şu ýaşyňa çenli näçe san kitap okudyň? 20 ýaşymda men şu ýaşyma çenli okan kitabym toşna bilen makbolyn 100'e ýakynlar. Her ýylda takminan näçe san kitap okuyan Humay? Her ýylda aýken 3'e geçen ýyl mysal üçin 8 kitap okudym öýden. Sağ ol Humay. Arslan, sen hemde ýylda näçe san kitap okuyanyňa berläp geçäýseň? Şu maýyň birleşýärli, onu golay kitap okaýan, ýöne sanamak ýylda näçe okaýan. Sağ ol. Arslan Humay, gepleşigimize atnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sağ olun. Ýaşlar gepleşigimde atnaşan mihmanlarymyzyň garaşlary bilen alalaşmaýan bolsa ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän bellikleriniz bar bolsa biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Gepleşimizin ahirine dünýäde iň köp kitap okaýan ýurtlaryň sanawy barada hem käbir maglumatlary siziň bilen paýlaşasym gelýär. Dünýä Medeniýet derejesiniň 2014-nji ýyl boýunça indeksinde berilýän maglumatlara görä, dünýäde iň köp kitap okaýan ýurt Hindistan bolup, bu ýurtda her bir adam bir hepdäniň dowamyna 10 sagat 42 minut kitap okaýar. Bu indeksde ikinji orunda Taýland bolup, onda her bir adam bir hepdäniň dowamyna 9 saat 42 minut kitap okaýar. Sanawda üçünji ýerde ýerleşdirilen Hytaýda her bir adam bir hepdäniň
hepdäniň dowamynda 8 saat kitap okaýar. Ýaşlar, siz bir hepdäniň dowamynda näçe saat kitap okaýarsyňyz? Jogaplaryňyzy bize ýazyň. Öňüňizde hepde siziň jogaplaryňyzy gepleşigimizde köpçülüge eşdirmäsi inanşaryn. Şunuň bilen Täze Tolkun gepleşigimiziň şu hepdeki sanynyň hem soňuna ýetdik. Programmany Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Öňüňizde hepdäniň şenbe güni Täze Tolkunla duşýançak hoş.